Selam aleyküm. Türkmenistan vatandaşlar hemmäňize salam. Dünýä Türkmen hemmäňize salam. Sapar ağa, Kemine, Aýdan, Halmyrat ağa, Sapar ağa hemmäňize salam. Indi men bu çykyşymda bir zat aýdyp ötjek men. Indi men çykaly bäri maňa aýtadym adam köp. Indi mundan keyin ne iş etjeksen? Niýetiňiz ne? Niçe bir size? Aýtady adam köp. Men çyksam men semýamy Türkmenistandaky semýamy koruyacak adam barmy, ýokmy? Diýdi adam köp. Indi men şular üçin bir zat aýtjakman. Menem çykdym, menem semýam bar. Ýakda atam enem, gyzym. Hemme zatym ýakda. Karoçe, men bu ýerde, men sestram bu ýerde. Başga hiç hili zatym ýok. Hemme iş ýakda. Men korkjak zatym ýok. Hiç kimden korkmanym men. Kim prezident bolanda ne? Nosundan korkasyn? No peýda ban çevir size. Çevir size derken çevirimiz bir ýerde. Oýlanyň da şunu. Çevirimiz bir ýerde. No iş etimiz. Şunu oýlanyň da. Ma köp klasdaşym bar, primer. Klasdaşym bar derken klasdaşlarym bar. Köp men danışym köp ýerde. Hemmeçki bir bir birin birin çykjak neleri bar. Niýeti, arzu, hemme zatlary bar. Lekin şuna şuna bir ýol gydyryp bitdiler da. Hemme çikinmesi bir zat. Ýol gydyryp bitdiler. Men diýdi çyksam öýdäkiler uýakdakylar azar bererler diýdiler. No da azar bererler. Koruyacak zatlaryňyz barmy? Korup bilersiňizmi? Özüň koruýsan. Hiç kim hiç kim korumydy bu ýerde. Menem özümkini özüm koruýman. Size çykyňlar, sizlerem özleriňizkini özleriňizkini özleriňiz koruýsa. Kim koruýdy başga? Hiç kim korumydy. Özüňkini özüň korumasaň kim koruýdy? Kim kimkini koruýdy? Ya, koruýdy. Golundan gelen zatny aýtasan. Menem aýtaman. Golundan gelen zatny aýtaman men. Şunu aýtmak istedim men. Çykyňlar, korkmaňlar. Nodan korkasy? Çykdym ine. Hiç zat bolgan ýok. Bir zat et görsünler han. Bir zat etip emas, etjek bolup görsünler. Etjek bolup görsünler, etip görsünler emas, etjek bolup görsünler. Men özüm ba özüm ýollan görsetem. Arkaýyn bolunlar. Men şunu demek istedim men. Şunun üçin aýtma, şunun üçin çykyş etdim men. Şunun üçin çykyş etmek istedim men. Ba ýollary ba. Men özüm ýollaryny görsetemem ben. Hiç hili size çykgan bilen uýakdakylaryňyza hiç kime hiç hili hiç hili azar ýetmedi. Ýetjek bolsalar ýollary bar. Kanun bar. Kanuny sud bar. Türkmenistanda işlenmese de hem bu ýakdan işletip bilesin. Bu ýakdan alyp baryp bilesin libo ýere. Ne üçin otursyz aýyndayım? Men şuna haýran galaman da. Indi men e, Özbekçe çykyş etdik maz. Türkmençe geplesem Türkçeye ötüp gider. Şunun üçin men Özbekçe geplep oturtmam ben. Özüm Özbekler arasında öskenmek özüm aslında Türkmen. Lekin nodan korkasy? Ne üçin? Sebäp. No sebäp? Sebäpini aýtyňlar. Ne üçin korkjagyňyzy aýtyňlar kommentarada. Ýazyňlar yorumda. Menem bileyim. I halkam bilsin, ne üçin korkjagyňyzy bilsin halk. Nodan korkasy? Ne üçin? Sebäp. No sebäp. Düşündirip bilesem sebäbini. Ne üçin korkjak sebäbiňizi düşündirip bilesem. Ya Bezat zayba bolmadyňyz ama 2 ýyldan bäri ýürüp. Mundan keyin çekse. Ne işleriňiz bar? Men şuna düşünip bilmem ben. Men başga hemme zata düşünemem ben. Klasdaşlar, primer, ba danyşlar, ba aytadığım adamlar var. Indi noda baytadılar. Bundan paylaşayım ben size bilen. Yine klasdaş tilva etdi bar ise şimdi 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 ne Yine yanımdaki bağlı aytadı dedi. Men Türkmenistan özgerse bize yes satma arasında yokmuz bize. Barıp tayınla varıp oturmaka menem uyalamam ben. Kan kolumuzdan gel geladi uzatmaya etik de baytadı dedi. Klasdaşım aytadı, men klasdaşım aytdı. Şu zatlan. Bizlerden biz etik dep dedi. Bupta etemiz dep dedi. Planlaştırıpmız dedi. Lekin dedi yol görsetme. Yol görset. Sen çıktın sen ucu dedi yol görset bize dedi. Çekmeli bize dedi. Çıkın la. Aytın la. Ne neyiniz bu? Ne odan korkası? Korku niye satıyor bir yerde? Hiç xil satıyor. Yüzünüzü açmaktan ham satıyor bir yerde. Ben prямой doğru yüzümü açıp çıkış ettim desem boladı. Ben başta Halmurat'a çıkış et başlama vaqtları başladım. Ben bu zatların içine girip gittim. Şu vaqtı yüzümü açmayın çıkış ettim başta. 30 cencim, 70 cencim, 60 cencim xullas çıxış etdim əvvəlki nəsində qaldı. Əvvəlki hesab, silingən hesabında gitti. Engellənən hesab bax Xalmurat ağanın bilsənizə. Bilməsənizə ben bilib qoyun Xalmurat ağanın əvvəlki hesabı silindi. Jalp atırıb silindi. Şu hesabda bar etdim. Mən ki özümün hesabımdan amma Boris Türkmen YouTube kanalında var. Özüm özüm çıxış etkenim var. E Xalmurat ağanın əvvəlki çıxış etkenlərim var. Xalqın sesi əvvəlki çıxış etkenlərim var. Mən skaçet etip özüm kanallarımı ötürüp koyarlarım var. Görünle görmeyen bolsanız. İyi bilet hesaptan korkmanglar. Nodan korkası? No var korkacak bir yerden no var. Nodan korkası? Özleriniz öyle özlerinizi korkuzup. Ben şunu aytmak istiyorum. Uyaqqa gitmek istəyirəm. Uyaqda işləmək istəyirəm. Xalq üçün xalq üçün etib biləcək etib biləcək zatıma mı etmək mi istəyirəm mən? O şunta atan aynan yakta bir kasa çay içkenin başka. Bir yerdeki başka zat. Bir günüm hoş günüm emas. Hemme günüm hoş olmalı. Ben şunu aytmak istedim. Ben başka bir zat istemem ben. Korkmağınızı istemem ben. Birsinize kim libo adam çıxış etken bolsa, şu zatın əsində gitken bolsa, libo adamın arkasında mənəm bağlam ben. Şunu aytmak istedim ben. Hiç korkma denizat. Bilinmən üçün korkacaklarından bilinmən ben. Yes satı yok bir yerde mi? Yes çıkılı yes satı yok bir yerde. Korku değil, yes satı yok. Şunu aytmak istedim ben. Yüzünüzü açıp çıxış etingler. Korksanız açmayın çıxış etingler lekin açıp çıxış etmekni tavsiye etemem ben. Açmayın emez, açmalı yüzünü. Ve mani rəvişdə açmalısan. Açmayın çıxış etkenin bir pedası yok da bilemem ben de lekin pedası var. Serano bu zat başka zatta. Şunu aytmak istedim ben. Nasip bolsa mazat bargandan keyin mazat zakonny boladi degan niyatim bor. Şunu aytmak istedim ben. Korkmak bilan bir zat etmedi. Korkmanglar. Komitetler telefon komitetler ne ettim ha? İmo'dan yazdılar. Bunu bilerdiler ucu. Iberdim. Kemine bilerdi. Kemine iberdim. Sapar ağadan bile Sapar ağa. Hemme zatlardan hemmenin havalları var. Korkmaňlar onun için. Hiç hili zatdan korkmak gerekmedi bir yerde. Şunu aytmak istedim ben. Komitet Boğandan komitet. Neçe dedi o? İstatam etmedi. Ne nesi bak kanun boyunca Daşoguz'un komitet ma tilif etti. Tilif etmedi. Sesini hem eşittirmedi. Adını familiyanı ayt dese aytmaydı. Tolka Nozat kim dedi onun adını? Hmm. Adı yadımda yok. Elişer dedim. Elişer dedi o. Elişer men dedi. Komitetçik men dedi. Ana şundiň gepla bolup ötüp gitdi kod bogany başga hiç hili bogany yok. Maňa imodan ýazgan adam şu komitetçik boldy. Komitetçik bolanda kanun boýunça men haklymy? Hiç hili sat etkenim yok. Terror manmam. Men mi terror? Ter terörist özleri. Yadlarınızdan çıkarmayın şunu. Türkmenistanly yönetip oturgan hükümet polny terörist. Şunu yadlarınızdan çıkarmayın. Şunu şu hesaptan korkmak gerekmedi. Yüzüňi aç. Yüzüňi açma. Sana hiç hili hesap et bilecek adam yok sana. Kanun boyunca sen haklısın. Liboy taraflayın. Kanununu bozmasan o anı. Kanundan çıkma. Hiç vakt. Hiç vakt kanundan çıkma. Sen haklı olasın. Hiç kim hiç vakt sana hiç satam etip bilmeydi. Bir genle koşunla bir getik bir yolda. Bir çizgide getik. Hemme zatny yırtıp ötmese no zat deseňiz şu zat diýerin hemme zat zakonny bolady. Men şunu aytmak istedim ben. İ çıkış etemen, çıkış edecekmen diye adamlardan yüzlenemen. İ şu zatlarını eşitmem, çıkış edecekler adam yüzlenemen. Çıkış etinle korkman da. Yes satlan. Men Facebook adresime hemme zatlarym koyaman nereden kommentarlarda koyaman teyinde Facebook'umu iletişime geçip bile size polny yolam görset bilemen no niçik boldy polny düşündürüp libo zat etip bilemem men. Lekin korkmak gerekmedi bir yerde. Barsınlar Barsınlar kanı yok. Götlerinden gelseler. Bir zat etip görsünler kanı. Olsun gepleşemem ben şular bilen de. Olsun ben kanun boyunca, kağız boyunca gepleşemem ben şular bilen. Ben şunu aytmak istedim. Kağız boyunca, kanun boyunca gepleşesiz sizlere. Ne tolk hemen. Hemme adam şunu bilen gepleşedi. Şunun için korkmalı. Kanun, kanundur. Kanun yürümek Türkmenistan'da lekin bir yakta yürütesen sen kanunu. Üyündekilere hiç kimi satam etmeye hakkı yok. Sen özün aytmalı zatlarını aytmağa hakkın var. Sen tutmaya hiç hili hiç adamın hakkı yok. E üyaktaki adamlarını, üyündeki adamlarını kısıp şu seni minenen özertirmek adam hakkı yok kanun boyunca. Bunu yadlarınızdan çıkarmalı. Uzatma etmek istedim ben. Sağ olunlar, emmeyiz. Sağ mı oturunlar. Nasip bolsa hemme zat yaxşı bolat diyen niyetim var. Hoşumda.